13-nji gysmat Ustady muhterem Abdurrahman Ahun Tewnahun Taqdir Tananyň jawabyetinden Nahmedu ve nusalli ala rasulihil kerim. Muhterem Müslüman oğlum, Allah tebarek ve taala oturuşumuzu kabul etsin. Hemsilen ki bu gurrunları ýygyrlayan adamdan habar vardır ki asli mowzu näme hakynda. Ustady muhterem Abdurrahman Ahun Tewnahun Taqdir Tana bi Qarabulukda şiirin ödünne pencimi mehirde şu taada bir ahunçulukta hevada qatı suratında ödünü kabul etmeyen adamlara ağzı sözleri aydıp köp musulmanların yüreklerini ıncıdıp da qatı narhat etti. O şu taada kan aydın gurrunlar var. O şu aydın gurrunlarının içinde bir gurrunde Mevlud Khan'ın hakkında. Şu takdir muhterem şu taada şu Mevlud Khan'ı kabul etmeyen adamlar başaki Mevlud okuyan adamlara bet yaratullah diyen Mevlud okuyan dinden çıkyan deyip yani şu kabul etmeyen adamları ona kafir diye deyip hitap etmekteki on gurrunu geçen celesede yani 11. celesede ben Ustadı muhterem Hazret Abdurrahman Ahun Tewnahun Taqdir Tanan öz aydın gurrunlarının Ahmet Ahun Qurbanpurun öz aydın gurrunlarının hormatly Yarmed Ahun Taqdir merhumun öz aydın gurrunlarının men şu taada sabit ettim ki ödünü kabul etmeyen adamlara kim kafir, kim dinden çıkan, kim bidin deyip aytýarlar. O gurrun tüne men edapy gurrunga çok oturmak son awal men aydın gurrun. Emma bu jelesede gurrun Ustady muhterem şi Mevlud Khan'ın hakkında aytýar. Yani Mevlud Khan'ı kabul etmeyen adamlar olarda bir medrek, bir delil var mı kadimen diye aytýar. Hiç zatı bilýän zatlar ýok diye aytýar. Yani Ustady muhterem Tewnahun Taqdir Tana şunu aýtjak bolýar ki olar ki şu Türkmen sahrada okuýulýan Mevlud Khan'ya dogry diye aytýar. Şolaň ellerine hiç bir medrek de ýok, hiç bir delil de ýok. Olar hiç zatı bilenak diye aytýarlar. Ahunaga awal baştan şu Ustady muhteremin şu öz aydın gurrunly şu Mevlud Khan'ın hakkında başka musulman oğlumda koyup ber. Ta inşallah taala şu hakkında menin aytjak we diýjek gurrunlym bar. Bes ya Resulullah diýdin, Mevlid okuyan dinden çykýan ya Resulullah diýen diýip ýörerler. Olarda bir medrek, bir delil var mı kadimen? Hiç zat bir bilýän zatlar ýok. Nälekim Ustady muhteremin aydın gurrunly biletde kulak atdyk. Indi de Allah Taala tawfik berdiginden men gurrunlary açıklap musulman dogallara aýdyp bereýin. Ola inşallah belli bolar ki kimin delili balygy we kimin delili mudatdan hakynda ýokdygy. Hop baraýly näsi gurrunlaryň birine. Gurrun näme şoňa tünä ki şi bizim Türk mesaramyzda gawatdan kulak atyn wada 70 ýyl min awwal 65 ýyl min awwal çizi bina Mevlud Khan'ı aslen Türk meselede ýokmuşdyr belkol. Hop ýok bolsa nerden başlapdyr? Kim sebäp bolup başlapdyr? Hanefi mezhep ulamalara awwallan wada Mevlud Khan'ı diýen zat kullu ummet İslamda 700 ýyl çeldim aslen ýokmuşdyr. Qarny çarymda gayri ehli sünnetin üstünden 6 tane Mevlud Khan'ı ravaş tapdyr. Ehli sünnetin tarafından ne? Gayri ehli sünnetin tarafından 6 tane Mevlud Khan'ı ýörtüpdirler. Şoň bir ýerde az cümle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mevlud Khan'ı demişdir. O taram gelýärler, ulama ehli sünnet şonuň mukabilinde durup tamam Mevlud Khan'ı aýtdylar kullan. Ki bu şeriatda ýok diýipdir. Ta sonam 700-nji ýylda, yani qarny haftamda bir Hudaýyň benneti bir padşah atly, padşah binamy falan Erbel şo gelip Yamaşşadan şu Mevlud Khan'yny ravaş berip başlatdy. Awwalda ulamalar musulman başlanat ýok. Awwalda ehli sünnetin musulman başlanat ýok. Awwalda barak şeyh meşayihinden başlanat ýok. Awwalda padşahlyň musulman başlatdy musulmandyk. O şu doğrultunda ulamalar soram, şuna hakkında sorularına Peygamber Hudaýyň bolonguny bolonguny bir jelese tutjak bolsaňyz, şu doğrultunda etjek bolsaňyz diýip de barakym, şu doğrultunda şol awwaldan kitapda Bağdat, kitapda ýokdatdy. Emma Türkmen sahrada nerden başlapdyr? Nerden şu barakym öjüp suratına barakym ol barakym son rabaş tapdyr? Men şoňa hakkında bir bejek gurulmam. Bagyýaçy musulmandygyň. Şu Mevlud Khan'ı awwalla bir günden başlapdy Türkmen sahrada. Şu kitapdaky gurruny 4-nji kitap tapdyrlar. Şu bir gün soramypdyr bir ay
Şu bir ay bolupdur, soram 10 ay. İnşallah indiki jelesede men ne yaparım bir ay, ondan sonra 10 ay bolarlar inşallah aydan. Hele şu bolup duran atlan ýagdaýlar hakynda görüňäçek bolýar. Şu mantagy Türkmen sarada şu awul başdan şu bir günden başlamaklarına sebep bolan gynantakda Hanefi mezhepleriň üstünden dören zatda Şafii mezhepleriň üstünden dörepde teşvik edip de ara gelen zat. Hormatly ýarmada hon taghyr merhumyň piri Şeyh Osman o Şafii mezhep Abdul Kadir Ahun Dağıstani diye. Dağıstandan 2 nefer göçüp gaýtdyr şu tadan din diyanatda o tada kynçylyk bolurlygy derekli şu Türkmen saraya garşy gaýtýarlar. Birine diýär Abdul Kadir Ahun Dağıstani, birine diýär Abdul Wahhab Ahun Dağıstani. Şu Abdul Kadir Ahun Dağıstani we Abdul Wahhab Ahun Dağıstani ikide Şafii mezhep. Sonra bilen mantaga gelenle Abdul Kadir Ahun Dağıstani bolýa ýarma dahun tagtyryň maran ustad. Ol Arapçyk diýe şol göýekliň talaplarda hücret varmışçy, okuýtýanmışçy, şo tada barahim şoň şagirdiň etipdir. Awal başdan şu Şafii mezhepleriň marahim şu suratynda başlapdyr. Şu bir güni şu Hudaýyň bendeleri sebäp bolup barahim mandagy Türkmen sarada başlapdyr. O şu bir günden soňram ýarma dahun tagtyr bir diş görüpdir. Bir däne dekmes bilen 11 däne käte. Şonu şoň ýa Şafii mezhep ustadyky aýdylşyndan belli bolýar sana Hanefi mezhebe geçipdir. Yani Hanefi mezhebe geçse de Hanefi mezhebe paýbent bolmany, Hanefi mezhebe ters bilen fetwasy bar. Elekim şu kitapda şoň bir tane ýazgyly. Şu suratynda barahim şol bir dekmeçe ol mawludlar diýip barahim şol Rabiul Awwal ýörüpdir. Ol 11 däne käsede küllüne 11 däne aý diýip şu suratynda şoňa destur beripdi barahim şu mantagada ýöň bolmaklygyny barahim şol Hudaýyň benne şoňa sebäp bolýar. Ve awwal başdan da yani bir güni başlarlarına şu da manada Hanefi mezhebiň ulemalary şu mantagada şoňa şu wagtda garşy durup durdy. Ketenin bu alp baryan tertibin bu tertibi keten getirip durdun bir kitabe orada bir şeriatı orada hatta ne kadar bazen ovalarda bolupdur keşel mevlud okuyanlar şu da manama daşlarını belli yaptırlar evine geçip kopturlar emma evine geçip başarmaptırlar neme evine geçip başarmaptırlar şol awval bir günne başlaptır da şu bir gün mevlud hanin evine geçip kan alıdarlar bolupdur emma mutasifana gıynan haqda evine geçip bilmaptırlar ona evine geçip belon aýdylýan gurunda, ýa başga kadan gurunamda bar, ýa öwrlap aýdy. Mawlud haýdy meger näme diýer. Näme öwne geçmelon diýer. Meger ona diýer, ona Peýgamber sallallahu salawat bar. Allahyň zikri bar diýer. Qur'an okuýulýar diýer. Dua edilýär diýer. İsa sebäp bolýar diýer. Şunda näme bar diýipdi bar, musulman dogulun tawrak etmesi bar. Musulman dogulda hiç bir musulman zikre munkirde, namaza munkirde, arada munkirde. Şoňa meňde şoňa salawata munkirde. İsa'lı sababadan munkirde. Emma her bir musulman şunu bilýär ki her dadyň özüne bir tertibi bar. Bir dady eger şu tertibinden çyksa, şonam bolýar. Şonda tagap bolmaýar. Wala inkiden Allahu ekber diýip aýtdy. Şu wada namazy wada namaz bir ibadat ki Huda bilen Peýgamber bize beripdi. Şoň başy Allahu ekber diýip Allah bilen başlaýar. Soňda näme bolýar? Assalamu aleykum we rahmetullah diýip Allah bilen dokunýar. Şoň awwalyna ahyryna Allah diýip duran ibadatyň eger şoň arasynda Hudaý bilen Peýgamberiň haýsy bir aýdanna ters bir adetden taňa näme diýerler? Secde etmeli, ýogda namazyň dogurda, namazyň öwrlap okuymaly diýerler diými? En şu soratynda musulman dogan jelese diniň de öňe şeraýaty bar. Şu şeraýat bilen raýat etdiňe göre şonu tutsaň, şonu sogapma, şeraýatyny raýat etdi. Tutmasan marahim, şonu sogap ýok. Mawlud hanyda şu jeleseleň biri. Ya şu hitabet wada zikretmeklik. Allah'ın yatlamaklık, tekbir teşvik deyip bir dappa. Yani kurbanlıkta 9 günü 10'i, 11'i, 12'si, 13'i, 20 namaz, farz namazlardan sonra Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd deyip aydılıyor değil mi? Sen 20 namaz doğru mu? İkindin tamam Allah'ın 20 namazda. Akşamdan sonra Allahu Ekber, Allahu Ekber deyip kıyırsan adamla ne midir? Höyt bolýarlar bolmaýarlar. Ne ettin mi görmeli? Zikredip de ona yok. Her dadyň özüne bir tertibi bar. Peýgamber zikretmeklik benamat tekbir teşrik ki ýyla 5 gün bolýar 20 namaz bolýar. Şoň özüne bir tertibi bolýan bolsa, aýaşy jelese mawlud hanyň Hanefi mezhepde şeraýaty ýokmy? Ki şu konuşlar halal bilen harama gaşdyryp, şu jelese Türkmenistanda amed etdi. Milletiň şundan tagap hantama bolmakly musulman dogan her jelese özüne bir şeraýaty bar. Şu duratynda aradan özüne bir şeraýaty bar. Hac etmekliň özüne bir şeraýaty bar.
En şuurda Müslüman doğan celese dini tutmakta näme? Ödün ve şeraýaty ba, haýdy bir ibadet ýa-da bir ibadet ki şu ibadeti Huda bilen Peygamber buyurupdyr. Şoň şeraýaty raýat bolmasa şu ibadet dogry diýip aýdylýanmasa, bu Mawludhany diýip duranlaryň bir celese dini. Ýa-da aýtdym-a 700-nji ýyl şu Mawludhanyň suratyny bir jele tutup 3 milyon çaşmalan edip barahim suratyny rawat beripdirler. Oham ten celese diniň suratyny görüp barahim şeraýata göre bolmasa onda nerede togap bolar? Enerkim adres bereýin. Merhum el-Hac Abcanahum merhum Nebevi Nejat Kümüştefen Olokan gadim taqdiri. Şomul kitap berkittir benne Mecmuatul Behiyye diye. Şoň 19-njy sepetinde şu Hudaýym bennete aýdypdyr. Şu Mawludhany diýilýän zat diýipdir. Garny çağrımda gayri ehli sünnetin üstünden ýaýralygyny aýtýar. Şu suratyny. Oşada manna diýipdir. 6 däň diýipdir. Soram şeýle şunu soram şahsy benamy Emir Jowşan gelip ehli sünnetten şu celesen kullen celesatyň nabut bolmagyna sebäp boldy. O soram şahsy benamy Melek Muzaffereddin Ebu Said Hakim Erbil adam diye şunu yamaşadan diýilip diye ehli sünnetin arasynda nämetdi diye ýaýratdy diye. Otam şu daýda musulmandan wada şuna çakyp barýardyň wada. Wagty bir ibadet ki Allah bilen Peygamber buyurupdyr. Şoň şeraýaty bolupdy, şu şeraýatyna göre etmeseň kabul bolmaýan bolsa, öwürläp etmeli bolsa, togaby ýok bolýan bolsa, bir celese dini ki 700 ýyldan toğran başlapdyr öýde. Şu celese dini sen eger bugün gün gelip şeraýat bilen dogry etmeden, o nerede Allah Taala'nın ýanynda makbul bolar we onda nerede barahim togap hantyma bolar. Kan torýarlar da şu tamam. Sizi ahusuk celese gurýaňyl ki, tebliği celese gurýaňyl ki, falan celese gurýaňyl ki, terjime celese gurýaňyl ki, şu aşda bir celese da şeýdämi? Siz şu aşda oturan celese celese dini dämişi. Şu celese dini de da haýdy bir şeriýata tertad etsek dogry bolarmy? Heleleme erkekler kaçsın. Şu celese dogry bolarmy? Ştada bizde var hem dengurdunlar aydym saat qıjak töhfet koysak şu dogry bolarmy? Şu celese men size öwretsem, kamana al haram ekli öňünde goýsaňyz şondan bereket gelýär diýip aýtsam, aýeşi celese Hudaýyň celese bolarmy ýa şeytanyň celese bolarmy? Haýty bir bolarsa. Petonda musulman dogada Mawludhany hiç kimi inkar ýok. Hiç kim zikretmekdige, salavat vermekdige, şu barym Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek terifini aýtmaklyga, bunlara hiç kim inkar ýok musulman dogan. Emma gurun şuňdyna her kimi ki barahim bir amel dini etjek bolýa, awwala kitaby ora bolmaly. Ikilenjende kitapda bam ýokmy? Ba wata şol aýdylan şeraýata ora bolmakly musulman dogan hewede gerekildi. Emma gynantak da barahim, ýa başda da aýtdym. Dedin Mawludhany diýip Ustad muhterem Hazrat Abdurrahman nahun teň nahun tawhidtana. Awol we sen taňa ýülenip aýtýan. We senin şagirdleriň ýülenip aýtýan. Men inheme şu 10 leteşi. Siz inem harja galyp, borja galyp, bu form marahim ýylyň arasynda halaf şeriat daatlary taqdir tebliğ etmeýän. Sizin şu edipden tebliğiniň marahim settir taqdirjan. Tenşi Hanefi mezhebi ters. Settir ters. Şu taýda marahim Hanefi mezhebi mebnatyna göre siz jelese tutjak bolsaňyz, peýgamberi ujak bolsaňyz, şu peýgamber Allah bilen peýgamberiň aýdan näwre etmekdik taqdirjan. Tenşiniň şu duratyna dogry bolýar. Emma senin bilen bersiň musulman doganym, munyň gaty bir ýalňyş. Hanefi mezhebiň kitaplarını okuýanda şeýanky Mawludhany hakynda gurun getiripdirler. Her bir ýerde şu Hanefi mezhebi hakynda Mawludhany gurun bolanda umumy sorutan näme diýe? İza khala anil munkarati şer'an. Şu jelede her wagtki munkaratdan hali bolsa, şonda dogry diýe. O Hanefi mezhebi kitabyna şu gerek. Wagtki munkarat bola şu jeleden togap hantyma boljak bolsak musulman dogan Munimit gaty bir ýalňyş. Ondan sonra bu gurunda aýdamanda ama Allah'ın awal hemişe dogry diýdi. Yo men 80 nöbetde kitap berdim, men şu ala kitap ýa-da defede du. Şu men kitap men şonda da şu gurduňy eýne şu aýtşym ýalyk ýa-da musulman dogan. Çünki men bu gurdunlary men ödünde edemek. Men Hanefi mezhebiň ulamalaryndan şu gurduny musulman dogan aýtyp berdi. Hatta wada Allah Melek Nevi rahmetullahi aleyh. Şu da Hanefi mezhebiň ulamalarının biri. Mantığı Türkmenistan'da Allah Melek Nevi rahmetullahi aleyhin kitaplarını hücrelerden çıkarılsa Türkmenistan'ın hücrelerine yördüp bolmaya kurdu. Çünkü tamam kitapları haşiye yazıp şerfen şol almadı. Allah Melek Nevi rahmetullahi aleyhin Mecmuatul Fetava diýip bir tane kitabı var. 3 cilt. Onu ben Türkmenistan'da fakat Mevlana Gurguz'un yanında gördüm ve bir de Goş'ta gördüm. Emma şu Mecmuatul Fetava Allah Melek Nevi rahmetullahi aleyhin kitabını
Hulasatul Fetava diye bir 4 cilt kitabımız var. Şon kaptanına haşiye çıkarttılar şon kitabını. Şon kitabında 4. cildinde 335. sefetinde şu tarzda Mevludxani zadın üstüne gurrun edip bir gün celleti çok kodan tutamalıptır. Emma şu Allah melekine ve rahmetullahi aleyke bir gün tutmakla icazet veriptir. Şu ne diye şüphermayıptır. Belki şiirini gahi der esnai Mevludxani ve gahi ba'da Mevludxani taksimi sever. Şiirini paylayalı, iyeriçer paylayalı Mevludxani'nin arasında ya sonuna şun idine fetra böyle şeyle burada bilkul doğru dersi deyiptir. O ne deyip ki böyle bir tertip o da burada iyidirip de toğap bakışacak adam bir Allah Resulü'nün o da bir tertibi var. Böyle bir tertip Peygamber Kudasam etmedi, sahabeyle etmedi, tabi'inle etmedi, tabi'inle etmedi, emmi müştedinle etmedi. O zaman şu taydan nezdemen tariqi murabbece. Yani o da şu bir gün mezhepte Mevludxani tutmaklığı icazet verip duran adam ne mi diye? Nezdemen tariqi murabbece. Şu ravaçta falan Mevludxani meşrunist doğru dersi demektir. O zaman şu taydan o da bunlar ne mi diyorlar? Hanefi mezhebin kitabından badip şun bir çetçağın aytdiyorlar. Emma onun munkarati ki var o cesede bolmalı deyip şu ulamalar var sarahaten aydığırlar. Şoları aytmanlar üstüne artlap şol yani Hanefi mezhepte de badip kitapdan adını vermeler var. O şu mebna bilen ulama-i Türkmen Sahra avvaldan şun hakkında kan oqlaşıptırlar. Qadim Abdülkadir Ahun Dağıstani merhum Yarmadahun Tağhir'in ustadı bilen Ptada Nazarahun Mahri Qarincik diye. Men gözüm bilen gören adamım, tatacan adamım. Yan Salih Haftat'ta da dünyadan gidiyor ol. Men bilen başa girmeyken şonda bir yanında bir meselelerin hakkında, hesabın hakkında da adına hakkında güründeş bol qaytın şu Xudaym bilen bilen. Şu zamanlarda yani takriben çizder hududa 40 yıllamın avval vakti ki Abdülkadir Ahun Dağıstani şu Mevludxani Murabbecani, halaf-ı şeriat Mevludxani'ni, halaf-ı mezhebi Hanefi Mevludxani'ni mantıqada yurdu vuranla şonuna şu Nazarahun Mahri Qarincik Allah rahmet etsin bennani şol Xudaýyň bennetiniň öwünde durup kimin öwünde durup şu Yarmadahun Tağhir'in ustadynyň öwünde durup sen bir etmekden bir şerait bilen bir etýän işden bilen mundan soňa han tamam bolmaklygy bolan gyndyp şoňa gaty barahym aýdan kepler bar. Ona haýatan Abdülkadir Ahun Dağıstani Yarmadahun Tağhir'in ustady bir däne jozbe ýatypdyr otam. Nama şekilde şonu ýatdyr Nazarahun Mahri Qarincik'e. Kim ben aten şey diýen, bey diýen, menjeresemden irada diýen, palanny beştimenden, beydi beştimenden. Taqdir da şonna gawy suratyny şon jogaby berdi. Ines kitap bolýar. Kitabyna ýakyllar. Şu kitap şol ustad muhterem Elhaz Nazarahun Mahri Qarincik'in ýadan kitaby. Şu kitabyň 72-nji sefetinde Abdülkadir Ahun Dağıstani merhuma şu Mevludxani'nin revaç verip bilen wagtlarynda hormatly Nazarahun Tağhir şoň mukabalyna aýdypdyr ki we diýipdir fe ida wujida hadi şurut we de celete diniň öňüne şeraýaty bar özüni etmeli datla bar wagty kişi şeraýatda tabylsa fela inkara li ahadin diýipdir hiç kimin inkar etip başarmaz. Bu ne için kun siz tutyan Mevludxani doğru dedi. Çünkü şeraýaty celete dini içinde yok. Ve la kelame fihi. Bunun hiç kim gurrun yok diýipdir. Fela yuhsana yetekelleme li ahadin ve yet'anu fihi. Hiçbir adama laýykda celete dini tutulmaklygy hakynda gelip oňa dil getirdim. Bu Hudaý bilen Peýgamber öwülüp dursa, haýsy bir adam şoňa barahym gelipdi barahym, haýsy näet ýaňy diýip başararahym. Hem musulmanyň açyk geçmişi. Emma näme diýär? Wada diýär, fe ida wujida hadi şurut. Şeraýat ba celete dinide. Wagty ki şeraýat sizde yok. Sizin şu tutyan cereteňi näýipdir? Halaf-ı şeriat diýär. Ondan soramda diýär ki şeýle men näme bir çyn dogry mawludyny eşitdim diýär. Yalan anlamajak mawludyny eşitdim. Ki şeýle Kerim Merdahun Mahri Muhyiddin Şanyň oğlunyň bar owasyna bar şu taýda barahym Mevludxani eden şekilli. Otam şu toratynda we ahadun min ahli hadihi al-qarya şolawan adamlaryň birden biri şu munkaratna çyk bolýar. Näme müşkil wadi çyk bolýar? Sen celete Mevludxani'de ne müşkil var? Şuna çak oluyor. Ve ahadun min ahli hadihi al-qarya şolawan adamlaryň biri yunadi bi ala sawti halimmu eyyuhal halayq bir teti ýogyny birini tapdyrlar. Ey adamlar gelin. Adamlar gelin. Näme? Inalekim Mevludxani okuýulýar. Inalekim şulardan peýgamber öpdi, peýgamber falan etdi. Siz ekerdüne berýäňiz, jada berýäňiz, gyjaga berýäňiz, dutara berýäňiz, olara pul berýäňiz, mıňa pul berýäňiz diýip sizin şeýtmekliňiz diýär. We de şunyň halafy şerh diýipdir. Ondan sonra feyestemi ahli hadihi al-qarya kulluhum
Şulan oban adamların hemmeti üjüptir. Ne yaparım? Ve yaklutu dukurun beynatihim. Erkekte helevelen kaçıptır. Ten şinin doğru dedi. Şun konu şeyle. Şun konu şu mevludhane cedet evilen efe şikar ilin arasında var akım. Heleveke kaçtırıp gelip yerle. Akuna oşuk koyup ver. İnelekem orada. Şicelisi mevludhane iş. Tutulan salın, ulokon salın. İnelekem orada bakuna ağına orada. İnelekem orada. Helevelen arasında inelekem. Efe şikar var ya öyle ki. Aya şeyle bir mevludhane heleveke kaçtırıp şeyle bir dat nirdi doğru olup başar Müslüman doğru. Takdir şunu şu vaktta yani 40 yıl bundan evvel hormatlı yankı ol nadıraqın mahri qalincik şu da manasını tutuyan mevludhaneyi heleveke kaçtırıp yaratın deyiptir. Şu da manası alan iradesi. Şu konu şeyde. Ve yaklutu dukurun beynatihim heleveke kaçtırıyatın ve kâne mâ kâne sıratları boluptu şerikata tertat. Koram diye eleyse hada hurucen minel insaf. Ay insaftan çıkmak demiş idi. Elem tekafu minallah ey takdir sen Allah'tan korkmayan sen deyiptir. Senin ki bana mevludhane halaf-ı şeriat gelip ceretani munkaratla bana sen gelip de Osmanlılar camiaten rabat veriyordun. Elem tekafu minallah sen Allah'tan korkmayan. Ve hel hâdâ illa bey'un dini bid dünya aya şu dini dünya satmak demiş deyiptir. Kim aydıptır? Ben aydan kururum ben. 40 yıl mınavval şu mevludhane halaf-ı medefenefini rabat verip bilen vakti aydılan kurulmuşlar. Ama Hudaydan korkyan tapılmaptır. O şu da şovata bes etmeptir. Soram da diye ki Elem tekhafu en tedhulu fi va'id kavlihi Teala Huday Teala Kur'an'na aydıptır. Ve la teşteru bi ayati temenen qalila. Ey benlerim benim dinimi, benim diyanetimi, benim ahkamatımı şu dünya satman deyiptir Allah Teala. Korkmayan mı? Şu Huday Teala şu aydanı mı? Şu halaf-ı şeriat bina mevludhane şu tuğratın secere tokurup durdunuz. Şu ayet dini dünya satmak demiş deyiptir ne oldu? O Huday Teala şey deyipti. Ey şunun içine girmeklikten siz korkmayan deyip bana şöyle korkuttu. Sonra da diye tüm entum dakıldım kaliben fi şehri Rabi'l avvel. Rabi'l avvel malakım yakinunna siz onu şehri mevlud takıttırınız diye. Mevluday deyip aytiyalını şu an. Mevluday. Rabi'l avvel kule mevluday takıttırlar. Siz sonra diye bardınız diye Molla Yarmet. Molla Yarmet'in ovasına bardınız. Yarmet akın takdirin şu Molla müştikta. Tutsemme bir Karabulak. Karabulak diye ova bardınız diye. Ve qara'tumul mevlid bi sulahaikum şu taada diye sulahalarınızla ulamalarınızla taliplarınızla diye şu taada diye mevludhane ettiniz diye. Ondan sonra ne diye. Ve kadra ketirun minen nas af'alan garibe. Yok taada şu taadan görülü diye. Ne mi görülüptür? Fe ba'dukum yaz'aqun. Ne kadar qiyğıryatınız. Ve yanından kadar çığıryatınız kasvatul hayvanat. Eyni hayvanlayarak yok harekatlar önünden çıkarıp olongtunu yıkılıp şu tuğratınla şıparmarahim adamların arasında hareket etmekle deyiptir. Şu da Müslümandığın kullun doğru deyip aytiptir. Otam şu tadan vada şu fakat men alan iradım der. İr vaqtdan Hanefi mezhebinin ulamaları şulan bir günlük mevludhanenin önüne geçecek koptular ama başartmaptılar. Men okuyacak deyiptir deydi. Men okuyacak deyiptir diye. Her kim her näme deydin? Men okuyacak deyiptir diye şunu olgan takdirlerini ber. Oşa men okuyacaklık nämeden çilim ottur Müslümandığın? Kimin halını kim bilir? Kim yarasa şol bilir diye. Ama her bir toratda bolsa şeylerin işqinden takda şeriata ters bolar Müslümandığın. Kirme urlabay deyin. Hanefi mezhebinin mebnası bilen mevludhane deyip bir gün celese tutmaklığı ecada var. Beşer deki näme? Şonda munkarat bolmasın qıynan takda şu zamanında da mevludhanenin tele başlanan vaqtlarında da inalekim ustad muhterem yankı nadıraqın mahri qalincin şu zamanında munkaratı görüp şonu nehyedip bizim celeteyiniz şerait-i İslami bunda yok. Bu celeteyiniz kullen insaftan çıkmak, bu kullen zuhuratdan din dünya satmak deyip aydıptır. Ondan verdi de ne kadar ha munkarat şu mevludhanelerde var kullen artıqlı kimin ne kadarları var sadece işaret aytıp verin inşallah.